Bugün Gurbanovlar şahat, bugün Ähli Muradovlar şahat, bugün Nazlı Gylýejew şahat, bugün biziň Kem Mämet şahat. Çünki bugün toý tutýa il şahat. Mana hemejemi tans ediyor. Sağ. Devam edeceğiz. Ceyhuncan toylar olsun. Hani bir kella. Seret de kalbim eretme gelsin yüreğim çaltır ya aytmanem ona ömrede gurkune sen sevinme gurulay derdim var gurulay derdim
Canıňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Her biriňiziň öýüjoňyzda şular ýaly çans etmeli günler, toýly günler köp bolsun.